Salam Türkmenistan bir taraflıq mekani yılını mübarekläp avat ocağını, midemiz sağlığını, asuda asmanını ve buların barını bize bahş eden kahraman arkadağımıza gowanyp yaşayan mehriban halkymyz. Türkmen owazynyň gadyrly muştakları. Ene bugün Türkmen owazy bilen Aşgabat şäherimizde yerleşen Köpetdağ restorany bilen bilelikde taýarlamagymyzy, noş bolsun atly gepleşigimiziň ilkinji sany taýarlap size ýetirýäs. Bizi şeýle bagta ýetiren Türkmen sanatyny hormatlap sarpalayan gahrman arkadağımyzyň janynyň sag belent başynyň aman bolmagyny arzulap gepleşigimiziň ilkinji mehmany. Sizin söýgüli Zenan Aydymçyňyz, ýurdumyzyň parlak ýyllary Mährip Ýergul Ýwany çagyrýan. Hoş geldin Mährip, gepleşigimize hoş gördük. Selam, hoş gördük. Mährine bugün täze gepleşigimiziň ilkinji mehmanysydy. Noş bolsun atly gepleşigimize de hoş gördük. Sağ ol bilelik. Diýsem owadan aşganaňyz bar ekeni. Menim bu ilkinji edek meni çağıranyňyz üçin aýratyn sağ bolsun aýdýan. Özüm bu aşganaň Türkmen owat tili ýaýlymyna bolanyny hasem beğendim. Bilýäňiz özüňiz hormatly arkadaşymyň saýetinde Türkmen owat tili ýaýlymy döredilip açyldy. Dine owadan gepleşikler bädalym baýrylýar. Ne de yeni bir owadan gepleşiň diýeri owadan men pikirimçe esasan am gelin gaýrlarymda hasem gyzyklandyrjak gepleşiklerin biri bolarmy ka diýen. Şu pyrsatdan peýdalanyp menim öz adymdan Zenan kalbymdan biz Zenanlara goýan sarpasy üçin hormatly arkadaşymyza sag bolsun aýdýar. Bizem näme şular ýaly owadan ýurdumyzda, awat ýurdumyzda, asuda ýurdumyzda şular ýaly owadan gepleşiklere gatnaşyp duralyň. Täze aydymlaryň bilelikde bedäp duralyň. Hormatly arkadaşymyzyň jany sag, ömrü uzak, alyp barýan işleri tutumly bolsun. Elmydama başyňyz dik bolsun hormatly arkadaşymyz. Mähri ýagşy arzuwlaryň üçin köp sag bolup, sanat äleminde de maşgalaňyzda da elmydama üstünlikler arzuw edýäs. Sag olun. Gahrman arkadaşymyzyň bereketli Türkmen saçagatly kitabyna şeýle diýilýär. Kapydan gelen mehmana çay bermedik, ýekeje Türkmen maşgalasam ýokdur diýilýär. Şoň üçin häzir men saňa çay demläp bereýin, onuň söhbetdeşligimiz dowam edýär. Mähri gök çay içýäňmi, gara çaymy? Gök. Narpydyň ma bolsa narpydym. Goşdam. Bolýa, häzir narpydly çay demläp berýän. Bugün ene gepleşigimizde Türkmen deserhany bilen, Türkmen tagamlary bilen baglanyşykly. Elbetde muştaklaňam tamaşaçylarymyzam gyzyklanýanlar. Mähri bugün bize haýsy tagam bişirip bererkä. Elimden gelýänçe pişirjek bolan. Bizem näme edelim? Hormatly arkadaşymyzyň Bereketli Türkmen saçagy adly kitap eserinden Türkmenin gapysyna toy edilenne, ilk bilen näme hödürlenýär, haýsy nahar hödürlenýär? Elbetde palaw. Türkmen palaw hawa. Bizem elimizden gelýärçe Türkmen palawny tomoşlary taýýarlady. Ýa-da çeviş çorbasyny edeli, oň ýanyna da iştaçar edeli we bir tomus günlerimizi Tomuz günlerimizin hava teşnelerini ganırar ýaly bir miweli suw edeli. Bolýany çaýymyzam gaýnady. Häzir çay demläp bereýin. Mähri ene narpyly çaýyň nerw öýjüklerini köşeşdirmekde şeýle de aşgadan ýüregi işleýişine de oňy täsir bar. Mähriban tamaşaçylar uksuzlukdan kösenýän adamlar üçin hem narpyly çaýyň peýdasy örän uludur. Bizem söýüp içýäs. Maşalamyzda. Mährine gahrman arkadaşymyzyň şeý bize sowgat eden Bereketli Türkmen saçagatly kitap eserinde şeýle setirler bar. Birinji käse suw, ikinji çay, üçünji welin jana lezzet diýip belleýär. Bize mene şolary eýerip çaýymyzy 3 kere gaýtarýas. Onuň bir demini alýandan soň içibermeli. Ve jana lezzet bolan üçünji käse jana lezzet. Anna sen maňa ilk var näme edeli? İlk çeviş çorbasyny başlaly. Eti pişýänçe bizem palawyny düýün tutarsy. Gahrman arkadaşymyzyň Bereketli Türkmen saçagatly kitabynyň ikinji jildiniň şu 62-nji sahypasyna ýa-da taýýarlajak diýen jüjel palawyň hakda ýazylan. Bizem häzir onu şoň asasyna palawyny taýýarlaýas. Ne saňa gerekli bolan önümler? İlk çaýymyzdan bir dadaly. Bolýa? Noş bolsun. Sag ol. Hormatly tamaşaçylar, çeviş çorbasını pişirmek için gerekli bolan önümler: çeviş eti, soğan, 2 pomidor, su, duz,
Böyle gülelik sen bana onu pomidorları yuvup getirsen, menem eti atarsam. Etimizi alyaz, gazanın içine koyaz. İlde şular yağılacak gazanınız var olsa öyde alyanız. Yarısı yağlı eti olayam. Şuna göre. Kızdırıcımızı yakıyaz. Suyumuzu koyuyaz. Men kömek edeyim doğraşayın ne? Sen bana hava 2 soğan al. Berekella gülelik. 2 tane pomidor var deyiptim. 2 pomidorumuzun daşını ayırıyaz ilk bilene. Mehri ne muştoqlaňam garaşýandyr. Mehri bize haçan näme täzelik ederkä diýip. Muştaklarımıza təzəlik. Dörejilikde umuman näme täzelikler durmuşuňyzda? Ken, benim yan yakınla ikinci perdenim molle, oğul perdenim molle. Tööleme ýaşy diýin bolsa. Sağ olun ova, begencimizin çägi yok. Maşallah olup begenýär. Şoň üçin täze uly höweslerdi işlemene, täze zatly döredip başladık. Nesip bolsa iyileşlerimizi dinleyijilerimiz yetirer. İyi bir wagtyň içinde. Mehri inni her bir çağaňam bir aýratyn öz gowurýan nahar bolýar da öýde nahar bişireňizde eje şuň plan nahar bişýärmi diýip begenip garaşýan naharlar bolýar. Men gaýdym. Şeýle bir uly höweslen aşyýa, inen martan diňe aş bilen gaty garyp berseň boldy. Başga dat gerekkä. Ana onu soňanam saňa dogradym. Berekella gülelik. Atyginçe. Inni Gülelik, onu seyretnäme dili. Men pomidorları doğrayançam, sen şu 1,5 kilolik tüýimize 1 kilolik käşir doğraly. 1 kilo käşir köp bolmazmy? 1,5 kilo. Ha yok, onu ýalym diýmek. Palo näçe köp käşirli bolsa, şonça da süýjü bolýar. Mehri käwre adamdan iň gowurýan naharyň näme diýip sorag berýän bolyn. Ejemiň bişiren ähli naharynam söýýän diýip jogap berýärler. Dedem elbetde ilkinji gedek nahar bişirmäge ejeňizden öwrenensiňiz. Elbette hawa, her bir gaýdy maşala iň ýakyn dostu bolan, jorasy bolan ejemizden hemme zat öwrenýär. İlkinji gedek näçe ýaşyňda we nähil nahar bişiripdiň ýadyňa düşýär? Gaty gowy sora gülelik, ýöne ýadymy düşenok. Han pikirler gör belki ýadyňa düşer. Eger de ýalňyşmaýan bolsa 3-nji synpdadım hawa. Ve eýimizi iň gülkünç tarapy hemme zatdan ýeketek galypdy. Birje ýaralma, birje pomidor, birje balgarwurç, birje soğan bardy, kiçirek. Men oladan ya öýde şonu aly galdy ýa-da men aldym birden bilemok ýadymy düşenok. Ýöne şu jagaş nähili görkezsem kem. Şundan birazjyk ulurajyk gawyň içinde bişirenim ýadyma düşýär. Çorba. Bir hili etsiz çorba boldy. Tagamy süýjüdi. Ve gülkünç yerem şu çorba bişirenden soň onu men ejeme taýýarladym. Birinji gedek taýýarladym. Doganym menden soň gelýärdi okudan soň. Men gelemden soň bişirdim, ýatdym. Turumda, akşamdık, eyyam çorbadan hiç zat kalmadı. Devamı doganım hemmesini iyiydi. Benim yadımın şey birazcık kaygılanıptım yani ecem gaty beğendim. Tuvalama ýatkeşliňi de gowken ýatlasaň ýadyňa düşýär. Mehriban tamaşaçylar, ana söýülaýdym çeňiz Mehri Piroğluýan. Ilkinji gerek nähil nahar we haçan bişirenden bildiňiz. Ne ana käşiriňe saňa aýdyp berdim. Käşirimizi ýuwduk, getirdik. Çaýymyzdan bir Häzir menem saňa palaw üçin gerek bolan jüýjaň alaýyn.
Teret gülelik etimiz hem kaynat başladı. Şun üstüne emele gelen köpürcükleri almalı. Böyle, onda men sana palomuz için hazır gerek bolan soğum kaynar yağlı koyayın. Tüvimiz tayar mı? Tüvizem tayar. Sen bana cücüleri versen, özünüm tüvini yuvursan. Benim doğrak başlayın. Cücemizi alıyaz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Tamam, her bir bölüğünü ikiye bölüyoruz. Üç tane cüce yeter mi kardiyen? Gülerek etleri iyisine koyuyan artan etleri. Cücelerimizi ne edeceğiz? Kaynavalan son köpürcüğünü ayırdık. Yağdığını düşen orta. Evet, tüyünüm yoğurdum. 5 minut sen tüyünü yoğurdun ama 5 minut geçen son soğanını koyacağız. Çeviş çorbasına. Naharlamızın yanına hili istaçır tayarlamakçı. İlk kıvırış Palava palavın düğünü bir ataralım. ataralım. Hava. İyiydi yandan devam ederiz. Buna ve kar yağını alacağız. Tamam. Duzumuz nerede Güler Ana, hocam? şu kapların içinde duz. Aha, gördük. Garas. Ana, palava. Etimiz tayarlayaz. Tek palavluk. Soğum kaynadı. Tayin. İslerinize göre duz sepiyeniz. Şu kavir adamlar islerine göre palava sarımsağım hoşyam kadiyan. Oo. Aslında İyisleri. palavların görünüşleri kendileri, Oo. kavirleri ne mesela ne şu adı? Kişmiş. Kişmiş salya. Tavuklu palava. Türkmenistan'ın halkasısı bu şart gördü ve söz verdi bana yöne. Aha. Ben de sözünü yaptırdayım. Bana gel, mihmançılığa gel dedi. Sana balıktan palav edip veren dedi. Yöne teve çağıran ok. Bilemem çağırar mı ka? Ona näme gepleşigimiz nädir palavmydy pişirip bizem alıp Gülşatlara gidiverirse. Biz özümüz palava gider. İnne atarıyaz cücemizi. Kapağını yapacağız. Gülelik. İnne biz elimiz boş durmasın. İşte açarımıza başladı böyle. Böyle. Mehri kadar nehil işte açır tayarlayaz. Bir bilýäňi özüň tomus pastyny kän bir agyr zatlar iyesinden gelen ok. Şoň üçin bir tomus pasty iyip biläjek gög önümlerden o yasalan. Bunun dowamında 3 kedek naharlanýarda. Ýöne tomus pasly käbir adam naharyma agyr görýär. Ýa bolmasa miwe bilen gög önümler bilen imitlenme gowurýarlar. Şoň üçin bizem bugün ansat dindirilýän, gög önümlerden biçirilýän. Onna işte açır tayarlamak için näçe tan badam gerek sana men ýuwup bereýin. Yok, onun daşına rassalamalı, son yumalı, 3 tane yeter mi kadiyen? Onna badam ilki gowurýar. İlki arasalı ya. Yok. Arasalap bolan soň ýuwup gowurýar. Gülelik sede sen arasalı oturan da hemmesini ayırayma böyle ama ala Taşyny, düşünüm. Hava. Ine şu mehri şu görýän gög önümlerimiziň ählisi öz diyarymyzda, öz watanymyzda önürleýän gög önümler ösürip ýetişdirilýär. Elbetde bu zatlaram gahrman arkadamyzyň öz halky üçin edýän taýsyz alajalarynyň nişany bolup durýar. Sebäbi ýylyň islenlik pasylyna ýurdumyzyň dukanlaryna, bazarlaryna baranda islen gög önümini tapmak bolýar. Hem de näle gög önüm, ýalpylap duran, saglyga peýdaly. Hawa bu gög önümleriň hersi adam bedenine gerekli olan vitamini özünde jemleýär şeýledem. İnne cücemizi açardık, ol gowurulsun.
Yağ koyacağız. Bademlerimizi kavurmak için. Ana bademlaňy. Badem häzir var Arttım. yağ kanalar. Yudum. Öz içine sindirýän nemede sebebi. Goýanım. Şoň üçin köpürek koyduk yağımızı. İşte açarmyzy şunu taýýarlaýar. Edilen bıçak alalı. Seret inne bademlerimizi kesýäs. Badem işte açara başga näme goşmalydyň? Soğan, yarım soğanı al. Yarım tegele etmeli. Tamam, yarım TL keselim. Şeýle. Tamam, edilir. Bir soğan yeterlikmi? İşte Yeterli. açarma. Anne yarım tegele. Onu göre verip koyay. İşte açalım. Kavramjak. Soğan madam taýyn. Inni näme komak etmeli sana? Sen bana doğuşturma. Ha yok, balgar burçunu al. Balgar burç 2 saniye yeter. Balgar başlamady ýok. Taýýar goýduk. Inni arasarap bereyinmi? Nähil dogramaly? Arasala, hava içine arasala. Sonra tegelek görünüşte edaya o. Olarım çiğ giriyor sebebi iş taşırımızı. Ya da yarım ay şeklinde kese. Olam evet olmaz. Cücemizin arasını şeyde bulayaz. Tamam. Sebebi. Hem tarafları kovalarsın. Bulayaz biz. Aslında aslı nahar pişirmen kovuyor mı? Elbette gowurýan. Ýöne tiz bişýän naharlar gowurýan. Ähirine bilişimiz ýaly siz maşgalaly denan. Şeýle de toýda baralamyzda da çykyş edýän bayramçylyklarda. Onuň erkek kişinin hem can bokurduğunu diýerler. Aýdaly seden bir da bara, ýa bolmasa bir toýa gitdiňiz, çykyş etmäge. No, ýani ýollaşyňyz. Yetişmeseňiz ýa nahar sowuklugyny goýkyseňiz gaharlanýarmy ýa? Bizim öýümizde hemişe hökman tayyar nahar bolaymaly. Soğuducunun içine dondurulan bolsun, bolmasın tapağı yok. Yani hökman Tayyarlap koyan. Tayyarlap koyulan nahar bolaymaly. Sebebi bizim öýümizde hem gyzym, hem ýollaşym, hem mesem bir nelden işlerleri Ime gowarýarlar falan. Şu wagt şu döwür tehnika enjamlary gaty östü bilýän özüň. Ýa. Nahar gyzdyryp aýyp bolýar, taýýar bolsa. Indi seret badamlarymyzy alýas da barlaýas. Gyzdymy, gyzmadymy? Gyzan ýaly. Ýöne garaşlap gowalardy. Ýa gowgudan soň atmaly badamy. Ha, menemen ýene bir seret gülelek jüjemizim ana Gowurlýar. gowrulýar, taýýar bolgan. Indi biz näme edeli? Sen maňa balar burçda. İşte açar üçin. Ha, şutak. Oýa. İçine goýaýynmy? İçine goýa. İdiyandan biz keşirimizi doğrap başlayalım. Palavamız için. Seretinle gülerek cücemizden qoğurup dinip var ya. Şunun için biz 4 saat soğanımızı alyas, doğrayas, yarım ay şeklinde. Asalam köp görülýänler soğanımız häzir 4 saat diýilende. Ýöne mene gowurýan gülerek bilýän sebebi soğanyň erep galýar da içinde et bilen. Onuň hem iýsi çykyp hasam bir tagam bolýar. Asalam soğany mene öýde de edýän bilýärmi näme edýän alýan bir soğany kesip doğrayan jaýyň çünküne goýan çagalaryň hawa sebebi dümöwden gorýar. Yani doğru. Kış pasyndan soğan hasam köpräk ýeseň. Peýda bolýar. Näme käşiriňem dogradym. Onu sen bolan bolsan, dinan bolsan. Sen 2 tane ya da 3 tane diş sarımsağı alıp işte açarımız için tayyarlak dere. Gülelik, men sana sonra verdim olyam. Sonra.
Ha, ine sarımsağımız soğucuda. Aydıma qarayışım neyle? Aydım hinglenyen mi? Qow sonra verdim məhriyonu. Esası aydım hinglenemek yönü dinleme qowar yani kəvar yürüme yaxın var yani aydımda ma ya kəvar bir şartlarında dinlesin eləyən aydımlar var ya. Yönü men esas özüm kitab okuma qowar yani. Ay berekella. Hayti şahirleri köplenç okuyan ya da hayti eserleri köplenç okuyan. Bizden bir sunatımızda, edebiyatımızda iz qoyan şahirlerimiz Qurban Nadar Edidov, Kerim Qurban Nefes'in qoşqlarını okuma qowar yani. Men ne aslında bilen misin ona soruyan. Sebebi tomoşçularımız dine biz var da bilirler. Sebebi siz alıp barıcılar. Dine bize soruyanlar. Olaram siz belki sizi vardı gıdaklanyanlar. Şu için tomoşçular şu gün men sizin için gülerlikten köp soracak. Şunlar diyeli, şunlar ya da umuman kimin aydımlarını, hayta aydım için aydımlarını dinlemek olur ya. Yani ana aydımçılarımızdan elbette Türkmenistan'ın halk artisti Gülşat Gordoğan, Mehrip Pirguluyvan aydımlarını qowar yani. Şeyle de Türkmenistan'ın atqadanan artisti Nur Yağdır Recep'in aydımlarını dinlemek qowar yani. Nur Yağdır Recep'in bizim aydımlar qowar. Sen hem şoň bir Hatice diyen aydımını qowar dinleýärdiňmi? Oo, hatta nem için diyelim mesela maşalahımızı yeğenimiz var. Adı Hatice. İkinci sefer men ona Hatice. Gel dur Hatice. Aydımını dinlettim ova. Şondan son Hatice dinle Hatice'ni dinleye. Bolle. Dudu nem için elim aldım. Çeviz çorbamız kaynap başladı. Soğanını atamız son yeni kaynap başladı. Biraz vakit geçen son 2 çemçe yağlı, 3 çemçe yağlı duz atyaz ve burç. Ne sarımsağımızdan tayin, Gülyalı. Çeviz çorbamızın ilk sonki önümü pomidor üstüne koyar. Son qov edip bulayaz. Yani yuvaştan isam gelip başlar. Ahara iyesine yer başlar. Ne? Karıştıramız son kapağını yapıyaz da koyaz. Şimdi bir şey vermeli. Eti pişiyen çerçeğine pişiriyaz. Palovumuzun düğü. Cücän, soğanın bilen qowrulýar. Qowrulýar. Käşiri, soğan bilen cüce qowrulşan soň. Yok, soğan birazcık elesin. Onun käşirini atýan. Son käşirini atýar da bolle. Käşir. Käşirimizi bir versen eger. Käşir bilen soğany, Bulayar. cücäni bilelikde qowurýan. Qowurýar. Käşirim yumşamaly. Onun käşirin qow yumşaýança qowurmaly. Edil öyle. Soň atmak üçin tüýmedem taýin. Kapağını yapıyar. Ne işte açarmada hemen at. Yağımız katı qoğuzdu. Şon için bademlerimizi şu vaxt alyasa. Şöyle böyle seyreder. Güleylekçen seyret. Çeviz çorbasının derecesini teselde Attık aynaya. Biraz neçe derecede koymak teseldeğinde? 9'dan bir 4'e düşürsen oluyor da. 4'e mi? Arasaca kalmadı. Sen bir 2 setir aşağına kağıdını yazsan. Sebebi ne mi? Bademler yağın içine qovurulan son. Yağını sindirsin diye. Şeker yağını. Kağıdı koyar. Bayramçılıklarınızı net geçirýäňiz öýdüs. Bir de şu bayramçılıklamada hemişek ýaly tamaşaçylar begendirmek bir täzelikler döretmek görüşün ýaly. Siz nähili geçirýäňiz bayramçylygyňyzy, maşgalaňyz bilen? Size Demir sahnada çıkışımız var olsa sahnelarda çıkış edýäs. Elbette öýümizde giyinden taçak yazılýar, hemmemiz, gaýnanam, gaýnatam, yoldaşım, çağalar, meňejem, doganım, eger gelip bilýän bolsalar, giyinden taçak yazılıp her bir ojakda bolýaly. Bilelikde. Süýji pursatlar mykady diýen. Odan ýurdumyzyň odan toýlaryny, bayramlaryny bile geçirmek. Evet, maşgalan bilen bile geçirmek. Udat mykady diýen. On soňra özüň bilen şu arkadaşımızın sayesinde hakikaten parahat yurdumuzda giyinden toylayas
gedelençilere çıkýar. Käwat hatta şu gow-howalarda aslında yaz döwri başlanandan näri öýde oturmadyk diýseňem boýla. Aşgabat diýinçeliş merkezine gittik. O taýda da bilişiň ýaly çağalar üçin oýnalýan ýerem bar. Gatarkaýyn hem çağalaryň oynaýan. Esasen umuman açyk howada naharlanma gowwarýaňyda. Gaty gowwarýan, owa maňa şu gaty täsirli. Bu adımlarımızı alyas, yankı, Ne taýarladym. Yağını Südülýän hava kaplen alyas. Sebebi badem yağın içine kavurulýar. Son Anna, ne taýa komaga deýin haýsyna boladym şuna? şuna palaw buladım. Bulap koýberýär. Şimdi diňe nemeni garaşýas. Käşirin. Menem sattan peýdalanyp çanar türlü çaýmy içeýin. Çaýyňam soğanlar. Gaýry etme täbesini goýýar. Käşirin bilen soğana biraz ýumşan ýaly. Kapağını yapsam. Hafif. Yumuşak. Çak. Seret inine nämämiz galdy işçi açar üçin. Pomidor gerek. Bir pomidor alyas onam yarım ay şeklinde keseli. San pomidor. Onam Bir pomidor yetýär. Bilelek ruhsat berýän bolsam bir arkaýyny işläbermeli. Ondan daha da ensüreli. Belki doğrunu köfen koyanlar. Ödüm düşürdüm diyecek ya oğlum. Diyecek. Hakiki söyleyeceğim. Ne pomidorlar nähil dograp bermeli? Vay iyi yersin ya gülerlik, vay iyi yersin. Pomidorları yarım ay şeklinde kesýär. İsleýiňize göre daşyny aýyrman bilýäňiz käwirler diňe daşyny alýarlar, işte açaryň içine goýýarlar. Sen hemmesini alaýş edip yarım ay kes. Ancak kiçirak bıçaklarda işleme oňaýly görýän. Hen uly bıçakda. Uly bıçakda o. Derin. Pomidorlamada ýokajyk dogramalymy? Başardığımdan o. Soňra eger eliňde gögötlerimiz bar hava. Hersinden bir kısım alyasda. İşte açaryňa sepmeli. Ya Yok sepimiz yok doğru ya. İnçeden doğru ya. Köpem del, adam del. Adamın işlerine göre de. ne şunu işte açaryň üstüne. Ova koyuver. Şu görünüşte pişirýäs. Nämähir gögötüm taýýar. Ay berekella gülelik. Benim elim ýoýun. Ova. Näder şerbet suwumyzym ýasar bolýan ýanyna. Balar. Ceviz çorbamızda pişenýärdi. Yine bir 10-15 minut ardından. Gülelik zeytun yağımız barmy? Elbette ene şu aňarky şişedäki ýağ, ýürüýte zeytun ýagy. Onu süret şuňa işte açarymyz alýar. Otan koysak bolýar. Ýöne men pikirimçe badamny garaşaly häzir ýene azıcık galdy. Otuy eň üstüne. Naharyň iyisini alyp basymrak iýesin gelýär. İyisi gelip başladı. Palomdan barlary diýeni. Onuň häzir olar gowurlansaň tuýuna taraýmala. Hawa. Suw atar silke.
Palawa goşak suwumuz gyzgyn bolmaly ýa gaýnap sowan bolsa da bolar. Gaýnap sowa. Suwumuz gyzar ýaly gaýnatýan. Has kowa bolar makadiýa. Ine de badamlarymız. Naharlanmadan, işte açarmadan badamam. Gowurlyança ýanky diýen mewe suwuny taýýarlaýl, mewe şerbetini. Böyle taýýarlaly. Yani ilk iştayını bir arasalaly ondan. Yine de çeýnekde suwumuzam gaýnady. Yine azıcık işlerimiz varly. Yine de badamlarymyzyň soňky tapgary. Atlandyraly. Ýagyny syrkýa. İşte açarmadan ady näme diýip atlandyrylýar? Badama. İşte açalım. Köpürek goşýarak. Badamly işte açar bolup gidýär. Güleýlek onu näme edeli? Şu wagt nahallarymyzyň düýbi atyryldy, hemmedat taýýar. Ýa bir sanyjy wagt galy. Şoň üçin biz tomoşçylarymyzy ýatdan geçireli. Näme haýsy naharymyzda nähili önümler Gerekli bolan önümleri. Badamly işte açar taýýarlamak üçin gerekli bolan önümler. bir soğan, 2 sany bulgar wurtçy, 2 tane pomidor, şeýle-de 2 sanam badam, sarımsak, zeytun ýagy, şeýle-de göwotlarymyz. göwgotlarymyz bar. Bolle. Onda näme diýär? İşte açarymyzy gawa salaly, seret badamlarymız aşağına kağızyny seremiz soň goja edip ýağını sindirdi. Bar ýağ kağıda galy, şoň üçinem arkaýyn ýağsız badamlary ýibermedi. Ne göwotny atyp onu garşdyrýar. Sarımsak ataly ilki. Duz. Garawurç. Urjuny azyrak goşmaly. Ýöne badama gelişebilen burç. Olam iýs bereni göwotlar goşaýyn. Goşýar. Birim zeytun ýagymy galy. Kenim del, adam del. Sebebi badamlarymyz ýağda pişirildi. Gyzardyldy. Limon ýatdan çykypdyram. Limon sowajymyzda bar. İşte açarymyzyň önümleriniň arasyna limony hepman goşmaly, ilki ýuwaly. Limony dogramaly ýa suwuny goşýarmy? Diňe suwuny goşýar limony. Kä bölüp limonyň suwuny. Hani? Sakýas. Bolle gülelik köp bolaýmyş. Onu entek ulanar çay, ulanar sene bir zat ulanar. Garap limon şeýle bir peýda. Ene işte açarmy taýýar bolan soň Goýmak üçin alsam eger. Tamam. Karıştırýar, sebebi ýağ, sarımsak, limonyň suwy, otlar bir-birine alışmaly. Ene palawyň suwum gaýnady, gyzgyn. Bilişiňe görä gülelik ödüňem bilýänsiň sebäpsen. Yani anmaşgaly öýde diýýänsiňiz, naharyň diňe bir tagamy süýji bolmaly, göze de owadan görünmeli. İşte açarýar. Adamlar seredenne iýesi gelip iştäsi açylýar. İşte açarymyzdan taýýar boldy. Ýem gaty ýumşady. Käşirimiz, ne? Soğanımız, soğan berýän. Erepdirem. Ne var nämedeli hawa suw goýaly. Suwumuzy goýýas. Suwy göz çaky bilen näçerak goýmaly. Ýüýjäň etini üstüne yapar ýaly goýýas. Bolle. Gaýnar ýaly. Ne gaýnasyn. Derece Gaynan wadna da nemeni goýýas. Tüw atarýar. Hani gülelik näme edeli? Sen bir arasa çemçe al. Şu çeviz çorban bir duduny innem sen barlap koy. Ýa çynyň aýt bolýar. Şu
Şuat açmayın. Tüycü olupdur. Tüyüz deyilen olupdur doğru. Ne? Şunun aydiyanda? Şunu aydiyan. Önemli yaz. Pişmeyene devam ediyor. Sebebi en pes derecede pişirmeyene devam ediyor. Neçe sebebi bir çorban eti neçe köp pişse şonça da sucu Kaynar. oluyor. Ne palavon derecesini kaynayança en yukarı derecede koyan. Derecede koyas. İşte açarımız tayyar. Onu biz ne edeli? Şu palavonum dudun dadalı. Tüyümüzü atarmadan ön. Adırak. Başla. Yani ar. Evet, tüyüm atamazsan. Olan biraz dudunu çek ya şeyle. Dudunu koşansan Senin yine bir de bağırsan bağırlayan. diyen. Yani kovu şu an. Elbette. Kıyıcım. Koy. Gülerlik şu işte açarımızı birazcık soğutucuda koyalım. Evet, ne için? Tağamını alışya. Alışyança. Bizim bir de nakalarımızı yiyanca. Anam bir tomus paslına soğucuk işte açarıysa. Kemelde. Mehriban tomoşaçylar, ine Türkmen Owady bilen Köpetdağ restoranymyzyň bilelikde taýýarlanan oş bolsun atly gepleşigimiz dowam edýär. Görşüňiz ýaly Mehri sizden bilýänsiňiz, paýtagtymyzda ýerleşýän Köpetdağ restorany beýlek restoranlara garaňda bir özüniň tagamlarynyň datlygy bilen süýjüligi bilen hasam tapawutlanýar. Ýani özüňiz hem aýtdyňyz, şu Köpetdağ restorana taýýarlanýan çeviş çorbasy bir has süýjü tagam bilen tapawutlanýar diýdiňiz. Müşterileň isleg bildirýän bir iň köp ýa naharlaryň bir diýdiňiz ýöne özüňiz ine Köpetdağ restoranına baraňyzda ýa sargy dediňizde haýsy naharlar ýeme gowarýaňyz? Çeviş çorbasından daşta biz eğer sarıt ediyen olursak men esasen men göğönümlü börek Köpetdağ restoranına taýýarlanýan. Men ilk görmedim ýöne, ilk görmedim. Hava ilk gör. Aslında da sarıt etme hizmetleri var. Sen öýde oturup şöyle rajan ediyen, sarıt ediyen, öýüňe taýýarjak nahar eltip. Gyzgynlygy bilen. Gyzgynlygy bilen. Men Köpetdağ restoranyna ine şu taýýarlap duran tagamyň we türkmen milli tagamy bilen jüýjel palawyny has gowarýan. Ondan näme naharlara geçäýlimini? Geçeli. Palavamyzyň düýbi bolle. Tomaşçylarymyz serediýän bolsalar, ünsülje serediýän bolsalar, nowat tüýde. Gülerlik gel kömegi. Sen şeňi saklap dursaň eger. Tüýini. O tüýini saklap berseň menen bir Gülerlik, ceviz çorbamız tayyar. Pişti, kapacığını açacağız. Birazcık dem alsın diye. Eşitleyen mi şu sesi? Kaynayan sesi. Palavın in bir yeri, in süýjü yeri. Kaynayaka, şu sesle mene Owadan görünýär şeýlerde. Owadan. Şu diýene Türkmen, bar bizim Türkmen milli naharlarymyzdan bar. Garaşat adacık kaynansın. Men sana nähil suw alyp bereýin? Howa nämämiz galdy biziň içmäne şerbet suwumuz galdy. Sen maňa arasa gazlanylan agy suwundan getirseň. Başlasak diýelim. Uy, Mehri suwumuz näçe möçberде gerek? 1 litr ýa. 1 litr şu ölçüde doldursam.
Gülerlik suyumuzu alyanca, hormatly tamaşaçılar, bizim näme bize gerekli olan suyumuzu yasamak için gerekli olan önümlerimizi orta alalı. Şerbetli suyumuz için gerekli olan zatlar tayyar. Aha. 1 litr gazlı arası ağız suyu, narpızın yapracıkları, 1 limonun suyu, şekerin yerini tutucu sular, portakal şiresi, alyaz, Şunun içine. kahvımızı hovan. Şundan bir yaprak alyaz. Yine şular yalacak. Narpızın yaprakları yeterli. Bolyan. Yine narpızın yapraklarını. Şu tarafı koysan, içine sarsan. Mähri, narpızın dine yapracıkları gerektirer. Hova. Bir limonumuzu alyazsa, 2 kesiyat, 2 bölyaz. Suyunu içine sıkacağız. Yine narpızın yapraklarını saylap aldım. Ene mehran tamaşaçılar görüşüňiz ýaly öýdüňiz öýde wagtyňyzdan içesiňiz gelse, şular ýaly şerbetli suwy ýasap bilersiňiz. Oje edip suyunu çıkarýas limonu. Hormatly tamaşaçylar, görüşüňiz ýaly limonun suwuny sıkdyk. İçinde de eti galdy. Şoň üçin biz näme diýäs? Ýan olmasyn we tagamy hasam tüýjü bolsun diýip narpızymyzyň ýanyna limonun şu suwu sıkılandan soň galan hawa içindäki nemelerini çıkarýar. Şu duruşuna atýar, sebebi çıkarmasam ansat bolmady. Edýär. Oje edip. Limon bilen narpyzy. Edýär. Mınjıradyar. Şun bir iyisini göreydi. Narpyz bilen limonun iyisi garşysa hasam gowly. Böyle edip bilenimizi edýärse, hemmesini şu taýdaki yasalan narpyzyň yaprakları bilen edilen limonun kabuğunu yankıyıcı arası gazı suyun içine böyle memnun ayırayım. Gülerlik seyretonda şu tayda portakalın şiresi var, o tayda da narın şiresini edir alsan. Ha, ikisinem İkisinem bile gar başya. ya. Gar. Ne çemçe yağlı Bulayım koyacağız. mı çemçe bilen? Bula bula. Göz çakı bilen koyacağız. İşlerimize göre eğer köp halayan olsanız onda köp halayan seyret. Renkimiz İkisinem gitti. den miktarda. Göz çak. Yok aslında nar eğer. Narı iyisi. İyisi. Yine de tayyar rolle. Bir suwumuzy bulanmakdyň ýanky gazly suwun gazy gitmeýär ýa gitse gowmy? Yok aslında gitmesi has hava. Yine de meyveli, şerbetli suyumuz tayyar böyle. Bu arada da görüyorsun palavumuz suyunu çekti özüne. Yüzünü ağdırıyasa, buğa koyar palavumuz sebebi. Arasında deşecek esek. Aşağıdaki tüve de su varsın, hava varsın. Tuğun aşağıları. Gow pişer ýaly. O bir şey yani. Buğa koyas. Çalaca da dereceğini peseldiyes. 25 minutlap buğda durmalı palavum. Eň pes derecede goýmaly. Hava. Nämähri tuýmyda buğuna goýdyň. Çewiş çorbaňym gaýnap Tayyar. dur, suwumyzam taýýar. Onda näme aşhanada bolsagam
türkmen owazyna ýalmasa da aýdymçy, aýdymsyz bolsa bir hili. Şoň şin gel en gowy şekilde aýdymlaryň birine tamaşa edeli. Edelim. Ona näme mähriban tamaşaçylar, siziň söýgüli aýdymçyňyz, mähri bir goýban ýerine ýetirmegine bir şekilde aýdyma tamaşa edeli. Ene mähriban tamaşaçylar, ýyldys aýdymçymyz Mähri Pirgulýewaň aýdymyna diňledik. Indi Mähri nahardan habar ber. Naharlarymyz taýýar gülälek. Indi bir gaplarymyzy goýaýmak galy. Eger maňa kömek etseň, ilki çorbamyzdan başlasak. Onda çorba goýmak üçin gap bereýin. Ceviz çorbasy. Çorbaňa tagamly görnýär. Onda sowajydan işte açarmydam, alaýyn ýatdan çykmak. Ho, ýatdan çykmak. Ine de çorbamyz. İşte açarmydam. Çorbamyzy koydum. Indi nogat halouda.
Palavamızı çiğnen bir qav alsak. Mähreşi düýeň saçagyny ata-babalarymyzdan gadyň zamanlarda da çöreği düýeň saçakda saklapdyrlar. Sebäbi çöreğiň bir arasy hemem köp durmak üçin düýeň saçak ýörüýte peýdal hasaplandyr. Ana häzir çorbany, palawmyzy, käbir adamlar palawy çörek bilen ýeme gowwarýarlar. Bilýänsiň. Ine de odanca palavamız. Ene mähriban tomaşaçylar, söýgüli aýdymçyňyz Mähri Pirgoly iwan aşperlik usatlygyna tomaşa etdiňiz. Inni naharda atyp göräýmek galýa. Onda bilelikde de atyp göräýeli. Mene çorbany häl taýýarlap durkaňam gowurdum. İlk sen başla. Sejime. Edil häl gaýdyşym ýaly. Tagam ören gowyp duzam ýer we ýer. Ne? Palawam. Palawyň has şireli görnýär. Elbetde olam jüýjeden taýýarlanyndandyr şeýle-de. Belki howa etine baglydan. Fäşiram gowy ýumşap pişipdir. Şunlar ya da doğraydı ya. Duzam yerinle. Ne işte açarmady. Şu gowurlan badamlaňam bir dadyk göreleni. Sarımsağı birazcık köpürek oldu mu kalya? Mene sarımsaklı bolsa gowuran. İşteňem açýar. Nälim? Teşnelerin gandyr, değil mi? Elbetde men çyna gowy. Meň çinem gowy. Mähri ine gepleşigimizde gelip ilkinji sanyň mehmany bolanyň üçin aýratyn köp sag bolsun aýdýar. Gepleşigimizden inniki sanlaryna da gelip şeýle öz muştaklaňy bizi tomaşaçylarymyzy şeýle süýji, ütgeşik täze tagamlar bilen begenirip durmagy arzu edýär. Köp sag bol gülelik. Menim sen göwnüňe ýarany üçin köp begenýän, gaty begenýän. Menim nisip bolsa ýeneki sanlaryňyzda eger çağırsanız, yine de ınam bildirip çağırsanız gelir hökman ya da hormatly arkadaşymyzyň bizim üçin edýän atalyk aladalary sag bolsun aýdýar. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, elmidama başyňyz dik bolsun. Köp sag bol Mähri, ýaxşy arzuwlaryň üçin arzuwlaryň hasyl bolsun. Saňa da dörejilik aleminde, sungat aleminde ul üstünlikler arzu edýär. Sizi Köpetag restoranyna öz maşgalaňyz bilen, ýan ýollaşyňyz, çağajyklaryňyz, ejeňiz, ýan gaýnany, gaýnataňyz bilen naharlanmaga çağırýar. Ulu höwes bilen gelir. Onda çağrylygymyzy kabul edýän. Elbette. Elbette. Onda Köpetag restoranyna saňa garaşýar. Mähriban tomaşaçylar şu pursatda bizi şeýle asuda zamanada ýaşadýan gahrman arkadagymyza sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň jany sag belen, başy aman bolsun. Elmidama diýarymyzyň ösüşleriniň batly bolşy ýaly deserhanlarymyzyň datly bolsun. Elmidama şular ýaly saçak başyna diýdarlaşmak müýesser etsin. Saçak başyna gelinenne mydam diýin, noş bolsun. Tagamyň syry ellerde, alyň ýeň, noş bolsun. Mähriban tomaşaçylar, gepleşigimizden ilk sanyny hoş wagtyňyz.